Dostlar, hemmäňize köp salam. Men Juma. Bu gün size öz şäherimde, ýagny Germaniýa serhedi bar meň ýaşaýan ýerimiň ýanynda. Şony gysgaça görkezmekçi. Garaz, biz birküç gün bäri eýýäm işden boş. Bu polýaklaň baýramçylygy sebäpli. Şonuň üçinem Şu töweregi biraz gezeli diýip şu wagt şoňa tarap ýöräp barýas. Howada biraz sowuk. Garaz gysgaça şu töweregi görkezmekçi de. Ey bu haýsy firmaň işgäri sen ey Ahmet? Pe Petronas diýýäňmi? Ýa nememi aja ojar açam. Ha? Dogan bet zat alypsyň. Trafik Bol. polisi. Awa. Arka poli polika yazdırmalı mı ya Ahmet? Don yapıştırıyorsun zaten var diye şunu almalı ama. Ýazdyrmaly la Ýaz- çörük. ýaz Men goýmaly, türkmenlik çörükler. Aptalım da normal gezip biliyorsun. Ýanýam şu. Ova. Neme Ova ova şula men ya. ışık düşenli. Lan öçüp kaldı hani öçüp kaldı. Öçenok, öçenok. Nirik gitýärsiz? Şu köprüye dersin bir aç. Grafinodan bärde ol. Diýen köprü. Ine dostlar, görşüňiz ýaly ýolda da göni ýol berýärler. Bulam size bir tejribe bolsun aray durup. Derede şörde de synag edip görýäs, ýol berýärlermi? Göni ýany neme geçidinde maşynlar durýar. Oo. Öwr. Öwrenmeli o biz o şu zatlary. Ay garaz şu mat Germaniýa serhedine ýöräp giderliydik. Awtobusam geçýär ýöne ýöresegem bir 20-25 minut eken. Geliň biraz ýörälim hem biraz yani trenirovka etdigimiz bolsun diýip. Şo ýöräp barýas. Bärlerem tokaýlyk, bularam gaz tury bolaýmasa öde daşardan geçirilen bara. Bir hili. Ey bäri neme da bir çeträk ýeri. Oba ýaly diýseň bolýar. Galýan ýerimiz. Agaçlyk, tokaýlyk zatlyk kän bir merkezi şäher däl-de. Yani şähere bir ýarym sagat 20 minut uzaklykda bir ýer. Şu wagt bolup ýören ýerlerimiz. Tak dostlar. Dostlar şu wagt e, biziň ýaşaýan ýerimiziň şäherçesine geldik. Kiçiräk ýer. E, görkezeýin size. Bu şeýle köçe zat. E, Bunun arkasyndaky bina bolsa Telefonu filtre var eken. katedral mı diýilýär, näme mi ýaňky? Church. Hristian dininiň nemesi bolýar da, ibadathanasy bolýar da. Gysgaça şon ýaly. Ey billahi şuradan koysana erkek olsam. Aynen zaten. Öyle şulam japka bolýar da, japka näme bilýänmi? Bäriň bakgallar bolýar şularla. Öyle zatlary gymmat. İçinde neme zat da ýaňky? Näme şo? Ee, içinde hem kafe hem neme var. Gerek yarak zatlar da şu an böyle küçük edil Türklüğün bakkal ýaly bolýar bizim kiçik madynamyz ýaly bolýar da hawa. Yala yara. Ay garaz şon ýaly ödem gije çenli açyk ýalňyşmasam 2 çenli açyk öýtýän ýani. Şony Polşaň ähli ýerinde görüp görüp bolýar ýaňky magazin aýtýan magazinimi. Hadi köprüde bäri ulaşıyorlar da. da. Dostlar şu wagtça Germaniýa serhet diýilýän ýere geldik ýöne geçmek bolýar, bolanok, ona bilemok bolýar. Ya bir Görkezelim. Ha? Ýa belaň üstünden barýas, ýa-da şon ýaly bir zat garaz bilemok. Ýanymyzda pasportam ýok, zadam ýok. Bu iki ýakaly. Ertir bir gün vlogda Türkmenistandan vlog görseňiz geň görmäň garaz. Şon ýaly deport zat edilip bar. Ine köprüň görnüşi. Amyderýa. Amyderýa köprüsi şun ýalymy? Gowa, meňzeýär şuňa. Hawa reňki şun ýaly. Hey bundan geçmäli o başymyza bela alyrys ha o taýda polisiýa zat durandyr bilen. Migrasiýanyň işgärleri bar ha. Sökmeli atalım o ya bal. Adam ýok ha geçýän. Duralok, duralok migrasiýanyň işgärleri. Sebit. Ine daha köprüler. Oğlum gämi näme? Gaýyk gaýyk. Gaýyk gaýyk kiçi bolýar. Dogan sen näme bile özüň hem kerkili bolup gaýyk bilen gämini bilmeýän bolsaň bara. Näme diýjek şul oglan bara. Gara dostlar şu Üç Türkmen belki Germaniýa alarlar, belki almazlar. Bak. Ýok how. Men menä gaçaryn menä. Şo trenirovka edip ýörün o köpden la. Gaçman ökdedir. Gara dostlar ine şu derýa bar a. Polşa bilen Germaniýa serhetde ho serhetde ne bir zat bar. Ne bir barlygy bar şu wagtlyk çaý ýok. Söhbedem öňe çekip barýar göreli näme bolýar. Hany neme dur-ow bile. Açylyp ýapylýan zat gara. Taýak. Ha, Berlin diýip ýazýar gämiň yzynda-da. Ha? Şoňa atlaýalım dogan seret ana baýdagam bar. Äkidereý bize. Aýnen o Berline barýar ha. Ha. Gördüňmi? Hey dogan biz boş ýere pul berip ýörmeli onda şoňa atlaly gitjek wagtymyz ana. Gaýrat edam diýseň akydarmy jübüsine 2 manat atdyrsaň. Dostlar, e, gepiň gysgasy şu wagt biz Germaniýa tarapynda Polşaň, ine bu garşy tarapam Polşa tarap. E, biziň tarapymyzam çöllük zatdyk. Çöllärler ýani gury gamyşlykda çöl diýmän dilimiz açyk gidipdir biziň. Neme? Germaniýa tarap bolýar bu tarapy. Ve bärem şeýle de, neme derýa gämileň goýberilýän ýeri. Ha, olam şo biziň diýýän köprümiz. Gysgaça şon ýaly. E bärem şun ýaly bir hili wikingliň öýüne gelen ýaly o bär ha. Görýäň? Bu agaç zat düşünmedim ne? Aşagyna oturyp şeýdip ortada ot zat ýakyplar. Iýip içilýärmi? E bär gezmek üçin edilen ýer seret o şulam keramikadan ha. E bär var aslynda. Öň köl bolan bolaýmasa şu sargamyş ýaly seret. Uzak gitýär-de. Ahmet. Dostlar ýaňy Germaniýa diýen ýerimiz bar. Germaniýa däl eken hatda. Soň bardyk, kartadan açdyk. O köprü Germaniýa geçilýän däl eken ha. Geçilýän ol şondan geçilýän eken ýöne bir ýene 15-20 minut ýöremeli eken ha. Aý gele ýöräli diýdiler. Ana bularam ylgap barýarlar, görünýän zadam ýok, şäherem ýok, çölüň içinde bilýäňmi? Menem tümüm sallap yzlaryndan ýöräp barýan, näme edeýin bilemok. Gidip barýas özi bir ýerik welin bar, görmeli-de. Başymyza geçirip ýören zatlarymyzy görýäňmi? Germaniýa diýip, Polşa içinde gezip ýörse, aý, türkmen paýy-da türkmen aga. Kinoda bar-a. Moskwa barýar-a ýaşuly şoňky ýaly. Dostlar ine şun ýaly bir tabela gördük welin naraýyn näme diýýär? Respublika Federalna Niýemek diýýär da. E, nemes diýmek ka, nemesiň ülkesi diýmek ka. Bilem dakda ýene 1 kilometrden ha diýýär. Hawa az ýöräp, köp ýöräp öňümizde bir sany posta görkezýärler welin nara. Bizi bar Polşa çenli kowalaýmasalar gowy. Hey, bolmaýar o. Iki tarapym göl, gaçaýyn diýseň gury ýerem däl-ä, ho. Ha? Ey bize sana kerkillip bile. Görürsünüz yüzümden yemin Kerkillip sana gelýär. Koysana. Sen tebigatda bile ýalňyz galmaly bilmeli ha. ho. Doğan. Öz başyňa. Doğan. Dere doňup durar. ha. Oho, neme? Surada öyle de zaten domuz. Biliyorum palçıktan da. Hı. E bizimkilere möyle var ya 41-45'te şöyle duruşan olmalı gelirler de hem Germaniya çen. Arada ona ağaçlar atla yazındı belki. Ay o ağaçlar o. Türkmenler için şu Porsche'da. Uçanlar var ama. Belki yani yatanlara vardır bilemem. Berde yok o. Evet. Kılıklan görmek gerek. Tarih. Ha? Yok tank değil mazarda hadi bağ olma mümkün lan. Berde yok o. O da oradan hemen gidip oluyordu ben. Şu adam gidip olan noktan ölüyüm yani. Şu da orada da gidip oluyandır aydım ok. Doğan olsun ver o boz boz. Geçti Germanya'nın boz. he. Dostlar gepin tümmek yeri Adira köplerap. Ne Germanya'da geldik. Şu tayım ne bu belli Germanya'nın metin belli oluyor da yamaçanlar. Böyle şu an o dikilgi duran Germanya'nın bayraklarının rengi de şu. Germaniya terk edip oluyor garaz. Yörep yörep sonuna geldik. Dostlar, e, gipin tümmek yer şu an Germaniya terk edin geçtik. Haydi şimdi haline. Bu tarafı Porsche köprüyüm, şu köprüyüm. Serhetteki köprü. Köprünün bu tarafa Porsche, bu tarafa Germaniya. Kendileri gidip oturma çünkü yaşayış şahs ulukta. Geldik mi geldik maksadımız hem şöyle gelmekti. Gepin yıklaşan yani. Yine bulan Ahmet Eke. Salam berýän dogan. Selamünaleyküm arkadaşlar. Türkmen. Ne bären Porsche. Porsche serhedine yani giriş yap yap iyiydim da. Şu an yani. Doğan ne? Doğan yanında dostlar. Ne bulan Porsche girişindeki kinemeti. Respublika Porsche dip ya. Ey gepin yetkaşon yani biraz näme de olsa kän bilmesegem. Adi rap köpler abi. Ya geçtik. Doğan Germanya. Dostlar gepin yetkaşon yani bundan soň näil videolar gelsin isteýäňiz yani Porsche hakkından gelmäne dowam etsin yeni videolar ya başka videolar gelsin mi? Yani başka temada videolar. Onu aşağıda tesvirlerde yazın. Benim bileyin hem bana video fikir çıkar. Hem hem sizin için has o videolar gelir deyip düşünüyorum şu anda yazsanız. Ee, başka da aytacak da adım göçük yok. Gepin mitkas şunyaly bu baştan geçirmemem siz bile paylaşayım dedim. Ee, hala olsanız like basmany ee, ve kanala agza olmany, abone olmany ýadyňyzdan çykarmaň. Ondan başga da soraglaryňyz zadyňyz bar bolsa, ee, Meştada Instagram adresimi goýup geçjek.